Eken. Birinji gezek Amerika gelemde geň görüpdim şuny. Ine itleriň parky. Öwünçek rugsat aldym. İçinde adamlar bar sebäbi. Ine eken. Owadanlygyny görýäňmi? Ine. Ine şu park, ine uly park öýüň ýanyndaky parkda. Ine ýörite itler üçin parkam bar. Ine itlerini getirýän mysal üçin şu ýerde oýnatmak üçin. Maňalanda. Itler ýöne köp sabak geçirip dur öýdýän. Ýöne adama başadyna degenok. Degmesin de. Sebäbi jogapkärçilik uly bolany üçin iner eken. Uly park ine. Ine. Şuna kän it ýok eken ýöne. Men ýaň bulara Alabaý barada-da gysgajyk aýtdym. Alabaýyň suratlaryny görkezdim internetden. Iner eken. Şeýdip Alabaýam reklam etdik. Iner eken. Iner eken şu parkyň içinde, parkyň özünde her hili oýunlar bar. Öňem aýdypdym, görkezer nesip bolsa ine. Şu ýerde e, ýaňy bir daýza bilen bir daýy diýende Şolara Alabaýyň suratyny görkezdim. Ine türkmen iti dost it, şeýle wepaly it. Ýene bir zat diýip garada dilim döndükçe, başardykça diýende. Ine eken. Ine eken. Soň bäri nesip bolsa ýeke hemmesini görkezjek nesip bolsa. Hemme oýunda bar bärde-de oýnamana.